Salam ýartyglyk. Salam. Sen bize serede oturan çağalara näme öwretjek? Sagatçyklary öwretjek. Meniň adym ýartyglyk, akyllyja özüm. Senem akyllyja bolsaň köp zat öwrederin. Häzir saňa saat bilen günleri öwretjek. Ondan soňra ay öwretjek, ýyllarda aýtjak. Saat dili şeýle dursa sagatçyklaryň ýary. Eger diller şeýle bolsa ýaty saklap bir bolly. Ulu dil şeýle kiçidi beýle ýatjak. Ikiň ýary saat dili şeýle dursa bir saat iki bolly. Şeýle dursa sagatçyk üçin ýary. Sagatlar şeýle görkezse onu sagat üç bolly. Sagat 4-üň ýary bolsa diller şeýle durýar. Eger diller şeýle bolsa ýatmakda 4 bolýar. 5-üň ýary şeýle bolýar, 5 bolsa beýle durýar. 6-üň ýary bolan wagty sagat şeýle görünýär. Muňa seret 6 bolly. Bu 7-üň ýary, anha saat 7 bolly, bu da 8-üň ýary. Sekiz bolsa şeýle durýar, bu da 9-üň ýary. Ine saat 9 bolly, ey dostum, seretmeli. Şeýle dursa 10-üň ýary, ine de 10 bolly. 11-üň ýary şeýledir, seret 11 bolly. 12-üň ýary şonuň ýaly, anhada 12 bolly. Bir günde 24 saat bardyr çağalar belli. Indi bolsa çağalar, men size aýlar, hepdeler günler barada aýtjak. Çağajyklar ýatda saklak, şonu hökman bilmeli. Men bilen bile gaýtalan öwretjek men günleri. 1-nji gün duşanbe, 2-nji gün sişenbe, 3-nji gün çarşanbe, 4-nji gün penşenbe, 5-nji gün anna, 6-njy gün şenbe, 7-nji gün ýekşenbe, 7 gün geçte bir hepde. Kançalar ýene orada gaýtalaly günleri. 1-nji gün duşanbe, 2-nji gün sişenbe, 3-nji gün çarşanbe, 4-nji gün penşenbe, 5-nji gün anna, 6-njy gün şenbe, 7-nji gün ýekşenbe, 7 gün geçte bir hepde. Fevral, mart, aprel, may, iyul, awgust, sentýabr, oktýabr, noýabr, dekabr. 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda, 12 ay var bir ýylda.